Azatlyk öz çeşmeleriniň we habarçylarynyň şahsy maglumatlarynyň goraglylygyny kepillendirýär. Düň ýagny 19 martda Azatlyk radiosyny türkmen häkimiýetleriniň azatlyk bilen hyzmatdaşlyk edýän, habarlaşýan ýa-da maglumat ugrudýan çeşmelerini ýygyrlaýanlygy barada maglumat çap edildi. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň şahsiýetiniň howpsuzlygy boýunça çynlygy tagalla edýär we olaryň gezlenligini aýratyn üns berýär. Düň ma'lum bolan habarda Türkmenistanyň Daşoğul welaýatynyň türkmen häkimiýetleri hususan bilim terbiýeçilik idaralarynyň işgärleriniň mobil telefonlaryny köpçülikleýin ýygnaýanlygy, olary uwuşdan tutma barlaýanlygy we howpsuzlyk gulluklarının azatlygyň çeşmeleriniň ugruna çykanlygy barada habar berildi. Şeýle habaryň peýda bolmagy bilen düýün käbir okuyucudur dinleýijilerimiz azatlyk bilen habarlaşmagyň howpsuzlygy boýunça howatyrlanmalaryň ýerlikliligi ýa-da dälligi bilen gyzyklanýar. Azatlyk radiosy öz habarçylarynyň we çeşmeleriniň howpsuzlygynyň üpjün edilmegi barada çynlygy tagalla edýär. Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan çeşmeleriň we habarçylaryň şahsy maglumatlary diňe azatlygyň direktoryna ma'lum bolup, ol hem maglumatlaryň goraglylygyny ören ünsli çemeleşýär. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosy howpsuzlygyň has ýokary derejede üpjünçiligini we maglumatyň has berk goraglylygyny gazanmak üçin Telegram, WhatsApp we Signal ýaly telefon tilsimlerini ulanmagy maslahat berýär. Asliyetine Türkmenistanyň raýatlarynyň maglumat edinmek hukugy ýurdun konstitusiýasyna kepillendirilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasynda her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adamy öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalyda onu kanuny laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we ynam ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sirleri özüne saklaýan maglumatlardan başga maglumatlary kanuny gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almagy we ýaýratmagy hukugy bardyr diýilýär. Şeýlede 19 martda çap edilen habarda howpsuzlyk gulluklarynyň azatlygyň çeşmelerini tapmak üçin hususan bilim terbiýeçilik idaralarynyň işgärleriniň el telefonlaryny ýygnap, olardaky maglumatlary barlaýanlygy aýdylýar. Beýleki bir tarapdan ýurdun ýokary kanunçylygynyň 38-nji maddasy raýatlaryň şahsy maglumatlarynyň goraglylygyny kepillendirýär. Konstitusiýanyň agzalýan maddasyna adamyň özüniň razylygy bolmazdan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýygnalmagyna, saklanylmagyna, peýdalanmagyna we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär diýilýär. Gaýtala baýsa Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň habarçylarynyň hem-de redaksiýa bilen gatnaşyk etýän okuyucudur dinleýijileriň şahsy maglumatlarynyň goraglylygyny aýratyn üns berýär. Şol sebäpden Azatlyk bilen habarlaşmak, maglumat ýollamak, gepleşikler dinlemek we web saýtdaky materiallar bilen tanyşmak, olary okumak hem-de redaksiýa bilen gatnaşyk etmek howpsuzdur. Halkara hukuk goraýjy guramalary Türkmenistanyň söz azatlygynyň gözgoýuny ýagdaýdadygyny hasabat berýärler. Freedom House guramatynyň 2017-nji ýylda ýaradan hasabatyny Türkmenistanyň medeniýet azatlygynyň derejesi erkin däl kategoriýada ýerleşdirilendir. Şol bir wagtyň özünde halkara hukuk goraýjy guramalaryň hasabatlaryny Türkmenistanyň medeniýet we media atmosferasy Demirgazy Koreýanyňkydan köplenç bir ýa-da iki diş ýokarda ýerleşdirilýär. Bu aralykda türkmen mediýasy ýurdun ähli ugurlarda bede wady bilen öňe barýanlygyny unutýar. Beýleki tarapdan Türkmenistanyň hökümet başçysy ýurdun media ulgamynyň bitirýän işlerini wagtaly tanqid edýär.